kardeşler, Diri Sözler adlı gepleşimize hoş geldiniz. Bugünkü gepleşimizde biz sizin bilen adam näme ekse şonu orar diyen tema barada gürrüň ederiz. Biz yaşlıktan beri çağalığımdan yadıma düşüye, hemişe näme eksen şonu orarsın deyip il içinde gürrüň edýärdiler. Beýle gürrüňler häziren bar. Adamlar bu nakıl hükmünde aýdýarlar. Emma aslında bu sözün kimden gelenligi, bu sözün awtory kim, näme eksen şonu orarsın diyen söz il arasında nirden peýda boldy, biz çağalykda bunun nirden gelenligini bilmeýärdik. 20 yıl bundan ozal iman ettim İsa Mesih'e ve İncil kitabını okap başladım. İncil kitabı okan wagtymda bu sözün İncil kitaptan gelýänligini gördüm. Bilşiňiz ýaly İncil kitap 2000 yıl bundan ozal İsa Mesih arkalı bize berildi. Ve şol döwürden bäri Hudaýyň sözünden gelýän, Süleyman peýgamberiň sözünden gelýän, ondan hem has irräkden gelýän Tevrat, Zebur kitaplarından köp diri Hudaýyň sözleri alınıp il arasında nakıl ýaly aýdylýar. Käbir adamlar bunun nirden gelýänini belki bilýändir, käbir adamlar bunun nirden gelýänini bilmeýär. Emma il arasında İncil'den, Tevrat'tan, Zebur'dan gelen sözler ulanılýar. Olan biri de adam näme ekse şonu hem orar. Bu aslında yerlikli ve düşünükli bir zat. Bizim hemmemiz için. Sebebi bu tebigatın kanunu. Näme eksen şonu hem orarsın. Hudaýyň sözü de bu barada aýdýar. Galatlılara yazılan hatta Galatlılara yazılan hatın 6. babının 7. 8. ayetlerinde bu barada şeýle yazılan. Öz özüňizi aldamaň. Hudaý özüni ýaňsyladýan däldir. Adam näme ekse şonu hem orýandyr. Öz höweslerini kanagatlandyrmak isleýän özüni weýran eder. Emma mukaddes ruhu kanagatlandyrmak isleýän baky ýaşaýyş alar diýe. Gelin görün nähili ajaýyp sözler. Hudaý özüni ýaňsyladýan däldir. Adam näme ekse şonu hem orar. Hudaý adalatlydyr. Doğru değil mi? Bu sözler Hudaýyň sözü. Adam näme ekse şonu hem orar. Ýakynda biz akşamlarına çağalar oklandan soň ayalym ikimiz her hili gepleşikler, käbir wagtda durmuşy filmler görmek, umuman aýdanda akşam wagtymyzy birlikde geçirmek isleýäs we muny gowy görýäs. Ýakynda bir Rus kanallarının birinde bir gepleşige ikimiz serettik. Bu gepleşikde gaty hayran galdyrýan bir waka barada gürrüň boldy. Bu gürrüň nämeden ibarat? Gysgaça aýtsam şeýle. Ýanky bir adam ýaşlygynda aýaly bolýar, iki sany çağası bolýar, bir ogul, bir gyzy. Bu adam ýaşlygyndan başlap çağalar ýaşka tapan puluny hemişe içip çekip ýanky beýle başga aýallara pulunu yoklap, öýede hemişe giç gelip, içkili serhoş gelip, aýalyny urup ýenjip çağalarynyň gözüniň öňünde ve edil şeýle bir zalim biri, şeýle bir adam bolýar. O bir gün däl, 2 gün däl, bütün çağalygynda şeýle zalimlik maşgalasyna bolan, öz maşgalasyna zalimlik edýär, çağla aýalyna wepaly bolmaýa, urup ýenjip bar tapan tupanyny ahlaksyz aýallara ýok edip, çağalarynyň göz öňünde bu zatlar hemme zat bolup geçýär. Ol aýalyna wepaly bir ärlik etmeýe, şol bir hatarda da çağalaryna bir gowy atalyk etmeýe. Neticede ýanky adam bütün durmuşyny şeýle geçirýär. Wagt gelýär, ýanky aýalym çağalary yekelikde iýmän içmän özü östürýär.
öýlendiriýär, okadýar, terbiýe berýär. Umuman aýdan wagtynda ýanky adam maşgalasynda çağalarynyň terbiýesine ýa-da olaryň öne ösüşine hiç bir gatnaşmaýar. Diňe ata diýen ýa kaka diýen ady bar, är diýen ady bar, emma özü hiç haçan maşgala durmuşunda bir hiç kime hiç haçan peýdasy degen adam bolmaýar. Wagt geçýär, çağlar ulalýar. Ýankynyň bir ogul bir gyzy bolýar. Ogly ýaşlygyndan gaty agyr işläp, okap şol bir wagtda ejesine kömek edip, o ulu bir tanymal biri, görnükli bir biri, bütün yurtta tanalyan meşhur rejissör bolup yetişýär. Ve pullu adam, öýü jaýy bar, elini nire uzatsa yetip duran wagty gelýär. Aýankı kakasy bolsanyň ejesi bilen aýrylşandan soň öýüni satýar, bar mal mülkünü satýar, soňunda gelip hapa taşlanan ýerde bir çatma gurup şol ýerde ýaşap şol derejeye çenli düşýär. Adamlaryň zynýan hapalaryndan iýip içip zat edip. Ýanky studiýada şol gepleşik bolan wagtynda ýanky adam öz ýanky oglundan indi bay, bilimli, gowy işi bar, tanymal bolan oglundan maňa çykan ok, men atasy, kakasy men barada ala deden ok diýip şikayet bilen ýanky programma şeýle taýýarlanýar we şo studiýada ýanky oglan kakasy bilen bile, ýanky ejesi de ýanynda, gyz dogany da ýanynda, bütün maşgala studiýada ýanky şuňa men siziňe öňüňizde oturuşum ýaly kamerada duşýarlar biri-biri bilen. Bu gepleşik şeýle bir agyr bolýar. Sebebi daş töwerekde halaýyk var, adamlar var studiýada. Her kim öz pikirini aýdýar. Ýanky adam oglundan özü barada alad etmegine garaşýar. Oglu bolsa kakasy bilen görüşmege islemeýär, alada etmek islemeýär. Hatta agtyklary var, agtyklaryny görkezmek de islemeýär ýanky adama. Ýanky zalda oturan adamlar dürli hile. Biri ogluna sen borçlu näme de bolsa sen kakan seniň öýle etmeli däl, beýle etmeli däl, alada etmeli, onu daşarda taşlamaly däl, daşarda ýatmaly däl, sen oňa aladasyny etmeli. Başga bir tarapdan bolsanyň başga hili pikir edýänler bar. Atasyna, ýani kakasyna käýerler, sen hiç haçan öz çağlaryňa çykyp bir gowluk eden zadyň boldumy, indi talap eder ýaly. Umuman aýdan wagty dürli hili pikirler boldy. Bu gepleşe gören wagtynda bizde de şeýle ýüregimiz agrady. Bu gepleşe gören wagtynda şeýle ýüregiň içinden agraýar. Kimler kakasy var, alad etmeýär, kimler alad etmek isleýär, kakasy ýok, görmäne zar. Atasyny, enesini ýitirenler var. Ýitirip onu her gün diýen ýaly ýatlap aglayanlar var. Ýanynda ýörep onuň aldasyny etmeýänler var. Umuman aýdan wagtynda duýgulary, pikirleri, ýanky görýän zatlaryny beýan etmek gaty kyn. Şeýle bir kyn ýagdaý bolýar. Emma bu gepleşigi görmek bilen nähili sapaklar ýa öwrenip bolýar, näme zatlar bunda görüp bilýän. Hudaýyň sözüni okan wagtymyzda ýanky öz özüňizi aldamaň, Hudaý özüni ýaňsyladýan däldir. Adam näme ekse şonu hem orur diýe. İki taraplayın da düşünse bolýar, ýanky meniň gürrüň berýän wakama. Ýanky hiç bir maşgalasy barada alad etmän, soňunda da şeýle üýsiz jaýsyz daşarda bir hapalykda ýatyp turup ýören adamyň tarapyndan da seretseň bolýar. Şol bu hatarda maşgalanyň ýanky aýalyň yetim iksany çağa bilen ýeke galyp, ýekelikde çağalary östürüp, çağalaryň atasyna bolan, ýani kakasyna bolan ýüregindäki öýke kine de düşünse bolýar. Näme de bolsa, bu tebigatyň kanuny diýişimi ýaly, adam näme ekse şonu hem orar. Ýanky bar mal mülkünü iýip içip, tertipsiz aýallar bilen durmuşyny geçiren, öz çağalaryna, aýalyna köp eziyet çektiren adamın ýagdaýyna seredin. Ol öz oglunyň şeýle tanymal, pullu, bay, gowy işli, bütün dünýäde tanymal bolan ýagdaýyny göz öňüne getirdimiki?
çağasının şol derecege yetmek üçün nähilide bir kiçicik bir zatlar ekdimi? Yaxşı zatlar ekdimi? Ayalına onu kabul eder ýaly, onun üçün alad eder ýaly, ayalına bir kiçicik bolsa da bir söýgü ýa-da alada ýa bir hormat görkezdimi? Adalatlyk nirede? Bu soragyň jogaby gaty kyn, gadyrly ildeşler. Adalatlygy özü siz hem öz tarapyňyzdan oýlanyň. Adalatlyk näme? Bu ýagdaýda adalatlyk näme? Adalatlyk barada kän dürli hili pikirleriniz belki bolup biler. Ýa-ni zalda oturan adamlaryň dürli tarap bilen tarapyny alyp pikirlerini aýdyşýaly sizde hem şeýle bolup biler. Emma men bugün kimin dogry kimin ýalňyşlygy barada gürrüň etjek däl. Men başga bir zada ünüs berjek. Adam näme ekse şonu hem orar. Bu sözüň hakykat-my ýa-da ýokmulugyny bu wakanyň üstü bilen, belki ýene bir näçe wakanyň üstü bilen gürrüň ederiz. Eger adam ýaşlygynda çağalary barada alad etmän bolsa, olaryň önü ösmegi barada, iýjek işçegi, geýjegi barada, okuwy barada, terbiyesi barada hiç bir zatda gatnaşman bolsa, onun deregine ejesini göz öňünde urup ýenjip, ýa-ni zalymlyk edip şeýle ne söýgü, ne mehir, ne hormat, ne bir alada ekmedik adam. Näde bu çağalar ulalandan soň olardan bir ýaxşy zada garaşyp biler. Ol ýaxşy zat ekdimi? Ýaxşy zat orar ýaly. Köp adamlar şeýle de syn edýän biziň halkymyzda, ilimizde de bar. Ýaşlygynda aýalyna bu dünýäde bar bolan erwetlik edýärler. Köplenjem erkekler pulu bolsa, zady işi bolsa, köpregem biwepalyk edýärler. Çağalar bilýär muny, aýaly bilýär, hormatsyzlyk, söýgü görkezmeýär, alad etmeýär, çağalarynda zalym diňe gorku bilen, urup tayak bilen saklaýarlar. Ulalyp ýa-ni ýanky adamlar garrandan soň indi pulu da ýok, öňkýaly, işi de ýok, öňkýaly ýaşlygy ýok, dürli hili aýallaryň ýanyna gitmäne. Ýene de şol derejä düşen wagtynda garrap, güýçden, gudrat nämeden gaçandan soň ýene de kimin eline galy. Şo aýdýarlar ýyly arasynda da at aýlanyp ýene öz gazygyna gelýänmiş diýip de. Bulam dogry. Adam agyr durmuşy galan wagtynda sen şol ol köçedäki senin bilen lezzetlep aýşe eşiretde ýaşap ýören aýallaryň ýa-da dostlaryň bolsun, içip çekip bilelikde lezzetlenip ýören dostlaryň agyr güne galan wagtynda ýene baş aýlanyp nire gelýän adam öz maşgala ojagyna gelýän. Aýalyň, çağalaryň, hossorlaryň, ýa-ni ýakynlaryň seniň aldan etjekler şolar bolýar. Indi seredin. Yaş gucur gayratyň, puluň bar wagtynda, awraýyň bar wagtynda göwnüňe näme gelen bolsa edýän. Aýalynyň kalbyny şeýle bir yaralaýan, ýüregini şeýle bir yaralaýan. Çağalaryň ýüregini yaralaýan. Aýagynda zordan duran wagtynda ýa-da ýatakda kesel ýatan wagtynda olardan alada dileýän, isleýän, hormat isleýän, meni gelmeýäňiz, kömek etmeýäňiz ýa-da aladam etmeýäňiz, meni doktora görkezmeýäňiz, meniň keselim ýagdaýymy soramaýaňyz, bir topar şeýle nägilelikleri ýüze çykarýaňyz. Birazjyk oturup oýlandyňyzmy? Men ýaxşy zatlar ekdimmi? Ýaxşy zat orar ýaly. Ýaxşy zatlar talap eder ýaly. Ýaxşy zatlar berdimmi? Bu sorak her kim üçün özüne bellidir, öz ýagdaýy. Meniň aýtjak bolan zadym, meniň ýanky gepleşikden çıkaran bir sapagym, ýanky öwrenen zadym, gören zadym. Adam diýerler şeýle ýene men garry babam bardy, bir näme nakıl aýdýady. Döwrüň geldi sürbegim, gamçyň geldi urbegim, öňüňde gedaýlygam bardyr unutma diýýärdi. Näme diýende çağı wagtly kän düşünmeýärdim, eme ýadymda, çünki otursam hem işe aýdýardy da. Emma munyň manysyna indi düşünýän. Adam hemişe ýaxşy zat eksen, ýaxşy zatlar orarsyň. Aýalyňa wepaly bolup,
çağlarına vepalı olup, qoğu nesil yetiştirsen, qarrab güçten düşen wagtynda da, yatakta kalan wagtynda da, senin hormatın, senin izzetin, senin yerin olaryň başynyň ucunda bolar. Eger bu zatlary ekmedik bolsaň, onda sen orwan bilmersin. Senin onu talap etmeň de dogry bolmaz. Çünki ekilen zat orulýar. Adam hiç açan alma ekip ondan armut ekip ondan nar yığıp bilmez. Ya buğday ekip Mekke jöwen orup bilmez. Näme eksen şonu orarsın. Ya da gül ekip tiken ormarsın, ya da tiken ekip ertir gül koparup hasılını aların deyip umid etmek bu doğru değil. Nähili tohum eksen şeyle tohum hem alarsın. Bundan kaçıp kutulan adam yok. Bu tebiatın kanunudur. Yine de kan misal getirsem, yine gıys kaytsam, yine bir ýagdaýy gözüm bilen görüp gelýän, hatta öz ýygnagymyza şutaýda. Bir ýaş gıys bir maşgalaly bir adam bilen söýüşýär. Netijede ol bir aýalyň ärini elinden alıp ona durmuşa çykýar. Ol aýalyň elinde çağalary bar, olar yetim galýar. O durmuşa çykýar, bunuň bulýanky adam bilen 3 sany ogly bolýar. Aradan birazjyk wagt geçenden soň bularyň arasynda uruş, jenjel, dawa döreýär. Aýrylyşýar we 10-15 ýyl bäri yekelikde ýaşap, diňe aglap, yetim çağalaryna bakyp ýören bir aýal bar. Ol elbetde meniň ýaşlarymdan uly, köp uly. Onuň durmuşuna sereden wagtynda her kim rehimi gelýär. Menem bilmeýärdim onuň durmuş tarahyny. Meniň rehimim gelýär. Häzirem rehimim gelýär. Elbetde bilenden soňam rehimim gelýär. Emma biri maňa bunyň durmuş tarahyny görüň berdi. Şol wagtynda biriniň ärini elinden alıp, özüne är edip, olam onu taşlap gidýär. Netijede olam bagtsyz bolup çykýar. Ve şeýle bir gynalýar durmuşda. Görsen ýüregiň agraman durup bilen ok. Emma galdyr ildeşler, bulan bir tebigatyň bar bolan adalatlylyk. Başga biriniň betbagçylygynyň üstünde hiç haçan adam öz bagtyny gurup bilmeýär. Sen kimdir biriniň ärini elinden aldın ya aýalyny elinden aldın, özüňçe durmuş kurjak boldun we kimdir birini betbagt edip, bagtyny bozup, durmuşyny, maşgalasyny bozup, özüň nähil edip bir bagtly maşgala kurjak. Eýem düýbi onuň dogry däl. Nädip seni Hudaý bereketlesin eger senin düýbüň dogry däl bolsa. Kimdir biriniň betbagçylygynyň üstünde öz bagtyny kurjak bolma. Kimdir biriniň hakyny iýip baý bolýan adamlar bar. Kimdir bir adamlaryň halkyň hakyny iýip nädip baý boljak? Nädip sen bu baýlygy eýe bolarsyňam? Nädip bu baýlygy lezzet bilen, tagamly nädip iýip bilersiň? Nädip bunyň üstünde muňa bil baglap bilersiň? Nähili ogurlap alan olsaň şeýle senden hem ogurlanyp alynar. Çünki näme eksen şonu hem orarsyň. Yine de köp beýle ýagdaýlar durmuşda gatyken. Emma gözüňi açyp birazjyk seretseň jemgyýetde köplenç adamlar agyr depressiýada, agyr gaýgy aladanyň içinde, köplenç adamlaryň umuman köp prosenti problemalaryň nerden gelip çykýar? Adam öz şol problemalaryň eden hereketleriniň, eden aýdan sözleriniň, ýani eken zadynyň miwesini orýar. Bu zat nesilden nesil dowam edýär. Bu hakykat hemişe hakykatlygyna galýar. Eger biz dogry zatlaryň oýlanyp birazrak izimizi oýlanyp näme edýänem bolsak, näme diýýänem bolsak, nähili hereket edýänem bolsak, şonuň nähili geljekde bize miwe getirjegini, bize doğru miwe getirjekmi, ýalňyş miwe getirjekmi, şonu oýlanan wagtymyzda biz edýän hereketlerimize hemişe diýen sözlerimize ünüsli bolýas. Yoksa başımıza gelen köp kıyınçılıklar
şonun netijesinde gelýär. Ve biz bunun üstünde ecir çekýäs. Häzir şeýle ýagdaý näme etmeli? Bolýar men belki kimdir birine yamanlyk edeniňiz, aýalyňyza beýwepalyk edeniňiz, äriňize beýwepalyk edeniňiz, maşgala gatnaşyklarynda nä dogry hereketler etdiňiz, onuň netijesi de maşgala ýykyldy. Ya da käbir ýagdaýlarda adamları erbetlik etdiňiz, kişiniň hakyny ýediňiz, işiňiz bardy ýitirdiňiz, maşgalaňyz beýle ya da ýaşlykda beýle özüňiz alyp bardyňyz, häzir puşman edýäňiz. Onda sonra gelip çykýar. Eger adam näme ekýän bolsa şonu orsa, ekýän zadyny orýan bolsa, bu durmuşda çykalgy näme? Tebiği kanunlar şeýle diýär. Adam näme ekse şonu hem orar. Emma bu kada kanunları beren Hudaý başka bir zat diýär. Dünyada İncilde şeýle yazılan, günäniň muzdy ölümdür. Emma Hudaýyň sylagy Rabbimiz İsa Mesih'te ebedi ýaşaýyşdyr. Seredin, günäniň muzdy ölümdür. Bu düşünükli zat. Elbette günäniň muzdy ölüm bolar. Ya da näme eksen şonu orarsın. Emma Hudaýyň sylagy ebedi ýaşaýyşdyr. Günälerden bagyşlanma ebedi ýaşaýyşdyr. Ve Hudaýyň sylagy senin başyna gelen kynçylyklary ýagşylyga öwürmek. Munuň üçin näme gerek? Onda siz şeýle sorak berersiňiz. Bolýar men oturýan häzir. Senin gepleşiklerini dinläp oturýan. Bar eden günälerim öz gözümüň öňünde. Eden günälerimiň netijesinde onu häzir orap oturýan, ekinimi orap oturýan. Häzir şonuň kynçylygyny, jezasyny çekip oturýan. Onda näme şeýle geçeýinmi? Çykalgy barmy ka? Senin üçin bir ýaxşy habarym bar. Çykalgy bar. Çykalga bir towbadyr. Bütün günälerini boyun alıp, Hudaýyň öňüne gelip, günälerini ökünüp towba etseň, günälerde towba etmek diýmek, günälerden yüz öwürmegi aňlady. Günälere yüz öwürüp, olary boyun alıp, aýalyňyň göwüne degdiňmi? Bütün ömür ýaşlygyň beýwepalyk edensiň. Senin birje agyz towba sözüň, towba eden yumşak sözüň, aýalym bagyşla, ýaşlyk edipdirin, bilmezlik edipdirin. Iň wepaly dostum sen eken, senin şeýle ýüregiňi ýaraladym, meni bagyşla diýip bir agyz aýdan sözüň, bütün doňup duran buzly ýürekleri eredip bilýär. Çağalaryňa belki ýaşlykda ünüs bermedin, ulaldylar, beýdiler, indi maňa hormat etmeýärler, maňa kulak asmaýarlar, ýene näme diýip oturansın. Çağalaryňa öz günäňi boyun alda, meni bagyşlaň. Belki olardan atalyk hormaty garaşýansyn, maňa hormat eden oklar eýle beýle. Sen ektiňmi oror ýaly? Olardan bagyşlama sonra. Olaryň ýüregi saňa garşy üýtkär. Towba hemişe buz yüreklere eredýär. Towba etmek diýmek, diňe bir günäliligiňi boyun almak däl. Kimin göwnüne degen bolsaň, kime yamanlyk eden bolsaň, yaman eden işlerinin netijesinde şol agyr günlere düşenliğini görýän, duýan olsaň, nähil yamanlyk eden bolsaň, şonu boyun alıp ýaxşylyk etmege, şol adamlar bilen duşuşyp ýene olaryň öňünde eden günälerini boyun alıp bagyşlama soran wagtynda ýagdaý üýtgeýär. Towba hemişe çykalgadyr. Adamlara garşyda, aýalyňa, maşgalaňa, äriňe, ýan ýoldaşyňa, eneňe, ataňa, ogluňa, gyzyňa, geliniňe tapady ýok. Towba hemişe çykalga berýändir. Towba hemişe adamlaryň ýüregini üýtkedýändir. Şol görýän gepleşigimizde aýalym ikimiz ata oğul arasında şeýle dawa gidýär. Şeýle bütün adamlar gatnaşyp şeýle dawa gidýär. Kakasynyň agzyndan birje towba söz çykmady. Talap edýär, sen eýle borçlu diýip talap edýär. Birje towba sözü oğlum aýalym bagyşlaň meni diýmedi. Oğul da bütün öýke kinesini atasynyň ýüzüne aýtdy. O da bir agyz bagyşla soramady. Seredin, towba ýüregi ýok ýerde hiç zat üýtkemeýär.
Hudaý bilen hem şeýle. Hudaýa garşy nähili aslında adamlara eden günälerin hemmesi Hudaýa garşy eden günäleriňdir. Hudaýa garşy da günälerini boyun alıp towba eden wagtyň, günäden yüz öwürüp İsa Mesihe öwrülen wagtynda Hudaýyň ýüregine ýumşadýan. Hudaýyň ýanka günäniň muzda ölüm diýen ýeri aradan aýrylýar da towba edeninden soň İsa Mesihiň beren sylagy ebedi ýaşaýşa eýe bolarsyň. Hudaý senin günälerini bagyşlaýar. Ine imanyň esasy şunda jemlenýär. Şonuň üçin tebigat näme eksen şonu orýan diýen bolsa, Hudaý muny ütkedip bilýär. Sebäbi tebigatyň kanunlaryny düzenlem Hudaý. Hudaý näme erwetlik ekenen bolsaň, men senin durmuşyňy ütkedip bilýän. Men sana täze ýaşaýyş berip bilýän. Ýykylan gatnaşyklary dikeldip bilýän. Ýykylan maşgalaňy dikelçek. Maňa iman et, maňa bil bagla, meniň sözlerime kulak as. Seni bagyşlamadyk, buz ýürekleri men eridip bilýän. Belki utanç içinde ýaşaýansyn. Utançtan seni halas eder. Günäden seni halas eder. Gel sana bunun hakykatlygyny subut etmek üçin Hudaýyň sözünden käbir aýatlary okap bereýin. İşaya peýgamberiň kitabynda 61-nji babda şeýle zatlar diýär. İsa barada aýdylan zatlara seredin. Hökmürowan Rebbiň ruhu üstümdedir. Pukaralara hoş habary bildirmegim üçin. Ol meni mesh etdi. Göwnü sınyklara şifa bermäge, tutsaklara azatlygy yglan etmäge, zindandakları boşatmaga iýerdi meni. Rebbiň merhemet ýylyny, Hudaýyň öç aljak gününi yglan etmäge, ähli ýas tutýanlara göwnlük bermäge, Siyonda ýas tutýanlaryň aladasyny etmäge, kölüň deregine owadan başatgyjyny, ýasyň deregine şatlyk ýagyny, gamgyn ruhyň deregine alkyş tonuny bermäge iýerdi meni. Rebbiň şöhratyny görkezmek üçin ekilen dogruluk dub ağaçlary diýler olara. Olar gadymy harabalary täzeden gurarlar. Öňkü weýran bolan ýerleri dikelderler. Nesilden nesle weýran bolan şäherleri, harabalyklary awatlarlar. 7-nji aýatda utanç deregine 2 esse pay alarsınız. Rısvalık deregine mirasınızda şatlanarsınız. Munun üçin siz 2 esse mülklü bolarsınız. Ebedi şatlyk sizinki bolar. İsa Mesih näme diýär? Men tutsagdakylary azatlyga, gamgyn adamlara şatlyk bermäge, göwnü sınyklara şifa bermäge. Şeýle şonuň üçin geldim diýär. Utanç aslındakları utançtan çıkarmağına geldim. Gelin nähili seredin nähili ajaýyp sözler. Yıkılan näme diýe harabalıkları täzeden gurarlar. Öňkü weýran bolan ýerleri dikelderler. Nesilden nesile weýran bolan şäherleri, harabaçylyklary awatlarlar. Utanç deregine 2 esse pay alarsınız, rısvalyk deregine mirasınızda şatlanarsınız. Çıkmadık janda umit bardır. Entek ýaşaýarkaň durmuşyňyň üýtkemegine mümkinçilik bardır. Towba ýüregi bilen, pes göňlülük bilen, gudraty güýçli Hudaýyň elleriniň astynda pesel ve Hudaýyň ýanyna gel. Ol senin yitiren yıllarına, yaşlık yıllarına derekhem 2 esse seni bereketler. Yıkılan rısvalığı, yıkılan maşgalanı dikler, yıkılan öyüňi dikler, yıkılan gatnaşyklary täzeden gurar. Ol bunu etmäni başarýandyr. İsa Mesih bunu etmäni başarýandyr. Ona iman et ve onun ýanyna gel. Sana goý ol ak pata versin. Amin.